بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Hurmatly başımızın tacı ustadlar, dil doğalı hazredediler, yüreği imanlı yaş dostlar. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taat ibadetlerinizi, Allah'ın dergahına kaldırıyan kollarınızı, açıyan ellerinizi, dininizden süreyim, dünyanızdan süreyim, oğul gıydınızdan süreyim, Huday Teala'dan dileyen hayır maksatlarınızı Allah hemmenize nesip etsin inşallah. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, emniyeti, yurt parahatçılığı başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala dini celeselere bereket verip aytyen eşciyellere emel tevfiqin Allah hemmemize nesip etsin. Müslüman doğallah, üç celesevari Hazreti Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'ın gurrungutti. İçinden aliyen derslerimiz bilen bile 3-4 celese Hazreti Abdullah İbni Mes'ud'un gurrungunun içinde güymenlik. Bir gecede Hazreti Abdullah İbni Mes'ud'un mübarek gurrunlarından bir iki tane gurrun Resulullah Aleyhissalatu vesselam bilen bolon yağdayı şondan dersleri alıp inşallah gurrun tamam ederiz. Allah aytyan eşkiyallerden kabul edip aytyan eşkiyallere emel tevfiqin Allah nesip etsin. Yaş cavan Müslüman doğullu hacı dedele hemmemizin bir bilmeli zadımız Huday Teala bizim vücudumuzda hemmemizde bir genci koyuptur. Yani bir erzeşli, kıymetli bir altından gençten nadı beter ha. Bizim vücudumuzda Huday Teala koyuptur. Yaşlık sana bir genç. Sağlık sana bir genç. Ömür, hayat bizlere bir genç Müslüman doğun. Ohammani bir yerde adam kadrını bilmeli, bir tapmalı. Şol gencini özünde mehfi etmeli. Yaşlığın ba, yaşlığını bihude geçirmeli. Eyni sen bir hayatında, sen içeriğinde bir altın kızılın bolur. Sen hayırlanmasan näme hayır olacak? Yaşlığını hayırlanmalı bolýa. Eyni şon ýaly sağlygyny hayırlanmalı bolýa. Hayatyny, Hudaýyň beren ömrüni hayırlanmalı bolýa ba wagtynda. Mana bir gaw misal bilen Hazreti Mevlana'dan bir hikaýaň üstü bilen bir gaw düşünüp bolýa. Hazreti Mevlana bir hikaýany getirýär Mesnevi Şerifde. Bir wagt Bagdatda bir adam mamışdyk. Min güni qarip bırakmıştık, kol yuqarak adammıştık. Bu kol yuqalığından bir onu Hudaýa kän zar tezerrü etýär, kän doga etýär, ýanky Bagdatdaky adam. Hudaýa maňa bir mal mülk ber, Hudaýa maňa bir rızkym aç, men bir şu günden men bir açylsyn, menkide bir açylsyn, bir kynçylykly menden geçsin ne diýip, ýanky kol yuqa adam Allah'a kän doga edipdir. Bir gece yankı adam yatika sesinde bir hatif ses etýär. Bir ses etýän min gulağynda bir zat aýtýär. Sen muradın, maksadyň senki açyljak bolsa Misre garşyn git.
Misirde sen muradyň, maksadyň bitýär diýip, ýankyk bir ses gulagyna bir hatif şeýle aýtýar. Bu adam ozal bir golýuka adam. Ay barza zadyny satýar. Bir näçe dawrzygy bolmaly. Bu zatlar hemmesini sataqydany men muradym, men maksadym Misirde açyljak bolmaly diýip Misre garşyn ýoly düşüp gitýär. Misre baran wagtynda bir satyp ýany alyp gelenje zatlary da tamam bolupdyr. Inni Misre bir tarapdan girýe, öý alaýynlyse hiç bir puly ýok ýanyna. Bir imany bir çörüjük alaýynlyse de ýanyna zat galmandyr. Bu adam inni oturýar, men näme deýin barja zadym da gaýtam men tökötdim dedi. Oham ay bir ýol men şu Misre geldim. Ay kim men bu taada tanypdy? Men bir adazyk bir zat üýşürer ýaly, Misirde bir öýjaga dalar ýaly, bir güllükçimi men geçirer ýaly, ştada bir dilenaýyn kim men tanyp durjak diýe. Bulada men etegräk gaçyp barýar. O zat gününden ne etek düşüp barýar. Oğam günnizlikde bir bazaryň bir guşesinde oturýar, ay ben dilenaýyn bu taada kim men tanyp durjak diýe. Ýene ozal bir zady görmedik adam o. Bir utanýar, men näme diýmel men oturakadan bu taada. Ay men dilenýän maňa kömek diýeýinmi? Başarmaýa, giýje barýar. Agşam bolandan soň giýjeň bir wagtynda aýşmada halwatrak diýe. Men şu mahal bir oturayyn giýjeň içinde, ýüzümde örteýin, ay bir adasyk bir hiç kim men tanyp bermer, bir dileneýin maňa bir kömek gerek diýeýin, bir halwatrak kuçede oturýar. Şansyndan şu wagtda da Misirde ogry känmişdik. Giýjelerde kän bir ogurla çykýan wagty bolupdyr. Şu wagtda Misiriň padyşasy serwallary hyýaballara, kuçelere döküpdir. Giýjeler aýlanyň şuwlam ogurla kän aýlanýar diýip serwal döküpdir. Ýanky adam giýjeň içinde bir kuçede garaňkyda oturýar. Binne adam gelse men bir daçyk bundan bir dileneýin, ay bir daçyk gazanaýyn diýip garaňky kuçeň içinde oturan adam aňyrdan bir serwal görýär, ýüzün dolap biroti. Gelişine senne yok, menne yok, ýanky adam tutup vurmana durýar. Siz günne giýje bernamaňyz süzüremi? Buň niren wurjak etdiňiz, buň nirek dohuljak etdiňiz, buň haýys tükan aljak etdiňiz, näçe nefer sanyňyz diýip ýanky adam gel vurmana durýar. Bir can çekýär, gyýgyrýar, hey men ogurda, ýok kefine kulak atmaýar. Derçenin wagtaş bedi do saht zat, çupa bu zahm haye bi adet. Ilnek taýyg bilen wurýar, ili bilen wurýar, kän men horlapdyr. Nare wo feryat zan derviş khas, kemezen tamen beguyem hal rast. Ey can nogan bir vurmasana, bir kulak atsana, men ýagdaýymy aýdaýyn saňa, halymy aýdaýyn saňa. Sene vurup keplemene maňa forsat beren akdipdir, pakir can çekipdir. Hom ýanky serwaz muny vurup ýadandan soňra bolaýt näme diýip çykdyň sen daşary giýjeň içinde? Olay dipdir, mene ogur dede diýipdir. Men bugünlere razy dede diýipdir. Mene bir garyp günüm matdy şeýle bir doga etdim, diýişimde bir ses eşitdim. Git sen muradyň, maksadyň Misirde açylýar diýdi. Gaýtam men şuňa ýetjek bolup barja zadym satdym. Dilegçi boldum men, ahyrda da sen elinden men ýenjildim diýipdir. Mene Bagdadyň adamsy ştak şondan şirem geldim diýipdir. Ohama serwaz maňa gülküs tutaqadany sen nepdir bir çegedek şonu eşdeňde baryp Bagdada hep berip Misre garşyn gelýärmi diýipdir. Men näçe giýje bäri eşdip ýönipdir. Maňa da şojura ses gelýär diýipdir. Maňa da muradyň, maksadyň ey git sen Bagdada garşyn. Bagdadyň falan mahallesinde, falan renkli kafin hayyatyň içinde, falan guşesinde altın gyzyl ýaty diýip men näşe näçe wagt bäri eşdip ýönipdir ýanky serwaz. Sen bir çegedek eşdeňde turup gaýtýanmy? Men näçe wagt men eşdip ýön, onda da men gidemakda diýipdir. Ýanky adamyň gözleri açylmana durupdyr. Bagdada öz şähri, o falan mahalle diýen öz mahallesi, falan renkli kafy diýen şol adamyň öz gafy, şu haýat da şoň öz haýaty bolup çykypdyr da. Oğam bu adam gözler açylmana durupdyr. Sen o muradyň, maksadyň Misirde açylýar diýilýäni, Misirde ol adamyň dili bilen maňa açylypdyr. Şondan ewurlakadan gelýär, aýdan ýerinde gadýa, ýanky altylla çykýar, bu adamyň güni açylyp gawlanyp başlapdyr. Hazrat Mevlana bu hekaýany getirýär musulman dogan. İçinde dersler bar. Ol adamyň öz haýatçygyny altylla gyzylly basyrgyldyňmyşdyk.
Emme özü bilena gidip barıp Mesirde bir adamın ağzından eşitip kayıttı. Bizim de vücudumuzda ken gençle altından ne beter erzişli zatlı bizde batırgıllı, bukturgullu, yaş cavan oğlan. Yaşlık sana bir genç, yaş ulolan adam gözde inni kalması ona qiyın molye. Emme sen yaşlığın ma, dayowluğun ma, elayan diyen etyen vakt gencin sen. Senne sağlık ba, bimaristana aylannan gör, merizleri göröňde sen öz gencin, sen şu bimaristana aylanıp göre, hem sağlığın kadrını şonu bilýäň da. Senne hayat ba, bizde ömür vay musulman dogan. Bir subhanallah, elhamdülillah, nagad namaz okuyacak diýsen, arada tutacak diýsen, Kur'an öwrenjek diýsen, bir gijeler boş geçirmeýin niýjek bolsaň, bize ömür diýen genç we gençden nerzeşil zat. Min gadryn biljekmi? Bir kabristana aýlandan gör, tamamy hayatyn ellenmerelle, ahirete garşyn gidelle ýaty. Sen öz genciňi wujudundaky ya hayatyny, dirliňi ulukon gençsen tap bilýän. Ya bulardan joda hemmesinden erzişli bizim vücudumuzda iman diýen genç we musulman dogan. Bizim vücudumuzda iman diýen yüregimizde genç basırgıl ýaty. Muny sen wagız meclise gelýän, gaw gürrüňle bilen eşitýän, imanyň içinde şüzre gürrüňle barmyşdyk diýip imanyň tapýan, tagwiyet etýän, genciň tapýan. Bizim vücudumuzda ken gençle ve musulman dogan. Pes şu oturuşuklu wagız jeleseleri, nirde wagız jelese bolsa gayrat edin galmaň. İman genci bizim vücudumuzda tapdyrýan zatdyr. Hudaý tebarek we taala hemmemize imani vücudumuzda ihsas edip iman bilen ýaşap, iman bilen dünýeden geçmek hemmemize nesip etsin inşallah. İman, İslam, ulukon Allah'ın bize beren nimeti. Hatta Hudaý Taala yerin yüzüne bigat nigmatlary beripdir. Emme şu nigmatlaryň inki ulukany Muhammed aleyhi afdalus salatu vesselam. Rasulullah aleyhi salatu vesselam ýaly ehli arda yerin yüzündekileri Hudaý Taala nigmaty şu Rasulullahny ýiberişi ýaly başga nigmat hiç gaýsy Rasulullah aleyhi salama ýetmeýe. Rasulullah aleyhi salatu vesselam'ın mübarek ýoly bizlere gönenmek yol, genç yol musulman dogan. İman, İslam'ın çarşubunda yaşasak biz göneniyet. Nämeşmat kän adamla va mal ýüşürýäs. Emme hiç malın keyfini bilmeýäs. Mal kän ýüşürilýär, malın keyfi görülmeýär. Toy etýäs, ezdivac etýäs, lezzetini bilmeýäs, keyfini bilmeýäs. Näçe ay üstünden geçýär, ihtilafly dörep başlaýar. Oğlan uşaklı bolýar, keyfini bilmeýär, lezzetini bilmeýär. Hemmesi çarşuby İslamdan çykmak. Hemmesi şoň üstünde oýnaýar. Yola çyksak, yol Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın yol iman çarşubynyň içinde musulman dogan. Mali ýüşürýär, malyň hakkyny eda etmeseň, İslam dairesinden çyksaň, ohamyň keyfi görülmeýär, keyfi bolmaýar. Zekatyny wagtynda çykarmaly. Zekat bereňde minnet bilen bermäne jaýyň ýok. Ol alýan tarap muhtaç da, alýan tarap muhtaç bolupdy. Sen şu muhtaça berýän maly we adam ol garyb adamdan ne beter muhtaçrak da. Näme dip? Ol muhtaç adam senki bilen oňmasa ýene bir zat eder, oňor. Kıyamatda oň ýakas tutulmaýa, sen näme dip oň berenini almadyň dip. Emme sen muhtaç, yalvarıp bermeli onu, minnet edursun. Can haýşyny minnen al, Allah'ın farzını men boynumdan savdiýakydan yalvarıp bermelisin. Näme kıyamatda senden sorulýar, näme dip bermediň dip. Emme o mustahak adamdan sorulmaýar, sen näme dip almadyň dip. Malyň hakkyny bermeli bolany yalvarıp bermeli bolsa da bermeli. Tigi o bermäni goýmak ýa minnet bilen ýok, bu malyň hakyda. Ya kesbe gireňde, ticaret etýän ýaş dostlar, muamelet etýän bolsaňyz, her wagtda bol, her senifde bol, ticaret edeňizde, şu öýüňizde, içeriňizde, oglanjyklaryňyzda haramy hiç wagtda getirmeň. Haram bolsa, dünýe beriljek bolsa da maňa gerekkä diýip duruň. Şeytan bir salih adamlaryň birine sataşypdyr da.
Ol şeytan şu wagtda oňa aýdypdyr. Wadittu an azfara min ibni Adam bi şeyin wahid thumma atrukahu yeta'abbad keyfe şa. Bir arzu etýänipdir şeytan. Şu Adam oğlunu faqat birçe zady men üssem çyksam bolýa. Ondan soňra o bilen işim ýok diýipdir. Onu terk etjek diýipdir. Birçe zady men üssem çyksam bolýa, soňra şo bilen işim bolup ýörmer diýipdir da. Halan jiresi ibadet edasyň. Halan jirep soňra bendigi edasyň diýipdir. Birçe zady şoňa üssem çykamdan soňra men gaýgym ýok diýipdir. Muňa aýdylypdyr qila mahu ey melun şeytan näme zady adamlardan sen üssem çyksam diýen. Ondan soňra halan jire ibadet etsin diýen. Näme zady sen şeýle aýtýan diýerlerinde şeytan aýdypdyr. Qala an aj'ala kasbahu min al-haram. Faqat şoň kesbini harama bulasam bolýa diýipdir. Faqat şol kesbini gazanýany halal haram saýgarmasa şo bolýa diýipdir. Ondan soňra halan jire ibadet edasyň diýipdir. O ýetse-de, içse-de, sadaka verse-de, hac etse-de, namaz okuysa-da wujudunda haram bolar, hiç Hudaýa bendigini tapyp başarmar diýipdir. Allah saklasın. Kesbine dikkat et. Ya ay men malym össe bolýa diýakadany harama da barama, riba dersede da barama. Bu gürünler aýdyp barýan mowzumyz bide ýöne muqaddeme ýoly çyksaň, gönenmek ýol isleýän bolsaň, faqat çarçuby İslam we Rasulullah aleyhissalamyň buyrugynyň içinden daşarda bolsaň, gönenmeklik tapyp başarmaýas. Ribaga da hiç wagtda barama, dersede barama. İmam Malik rahmetullahi aleyh aýtýar: "İnni tasaffahtu kitaballahi we sunnete nebiyhi sallallahu aleyhi ve sellem." Sefe İmam Malik 4 mezheplen biri. Şu Allah'ın kitabını sefe ağdırıp gördüm. Resulullah aleyhisselam'ın mübarek sünnetlerini sefe ağdırıp gördüm. Hiç gaysınna, hiç bir günahını felem ara şeyen eşerra miner riba. Şu haram pullun ribadan aňyrdy men telekedat görmedim diye. Sebebi näme? Li'annallaha adana fihi bil harbi. Hudaý saklasın. Zina olakon günahlen biri. Başka günahlekan hemmes olakon, hemmesinin günahı, jurmy olakon Allah'ın yanına. Emme bir olakon günahını sefe Kur'an'a agdaramda, sefe Resulullah aleyhisselam'ın mübarek sözlerine agdaramda, riba ýaly olakon günahını göremek diýipdir. Allah'ın yanına şın ýal telekedat yok. O näme? Kur'an-ı Kerim'de Hudaý Taala'nın özü elam jeng etýär riba ýerle bilen. Hudaý saklasyn nauzu billah. Şundan aňyrda olakon günah ýok diýipdir. Mamyle eden wagtynda azasyk dünýäň galjak bolanda dünýäň galýanyny gyza-gyzany Allah'ın haramyna barama. Ya mamyle edip dukan bir malyny elindäki bazadyň gaw geçirjek bolakadan ýalana barakadan kesbini harama hiç wagtda bulama. Ýaş musulman dogan. Hazreti Enes Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sahabası bolup geden, hytmatynda bolup geden Hazreti Enes näme diýär? Maamlet dukan, ay şu falansa ýöne garaz peýdany görjek bolup, ýa malyň geçirjek bolup, yalan aýtma hiç wagtda. Kesbin harama bulama. Hazreti Enes aýtýar: "Wallahi ma kunna nakzib." Allah bilen ant içýäs, biz sahabalar hiç wagtda alamaýatdyk diýär. Alamaýatdyk dursun, "Wala nedri mal kezib." Aslen yalanyň nämedigini bilmeýärdik biz diýär. Allama dursun, yalanyň nämedigini bilmeýärdik diýär. Pes mal ýüşürýän Resulullah aleyhissalatu vesselam İslamyň dogry goýun, yalanyň bolmasyn, haramyň bolmasyn, halal kesip bolsa bar, gönenmek şoň üçin nedir? Ya izdivac etýäs, toy etýäs, 3-4 aý üstünden geçmäke bir-biri bilen ihtilaf tapylýar, oňuşmaýas, lezzetini bilmeýäs. İlleti näme? Başlamyzda çarçub İslamdan daşarda başlaýas. Kanun İslamdan çykýas. Der netije hom biz keyif etmeýäs. Mependar sadiki rahe safa tavan raf juz der peye Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Gönenmek yol faqat Resulullah aleyhisselam'ın buyuran yolu. Dinimizin halalına gönenmek ba, haramına kösenmek ba. Bu gurrünle hemmesi muqaddem etti şundan sırayım. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh görün qılyalı Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın buyruğundan tersleşmeyen adamla gönenip yaşaptırla. Bizlere ders taşı. Näçe jelesimizden önce aýtdyk. Ay sahabalan gurrüňi bula o zamanlar geçipdir. Inni zaman fark edipdir. Inni o zaman näkili bir zamana cevap bermeye. Zaman fark edipdir. Ol dogry. Emme şolara kömek beren Allah biziň de eýämiz. Şola daryganda çagyrýan Rablary biziň de eýämiz. Şolaň başyndan gynçylyklary aýyrýan Allah biziň de Allah'myz. Şolara cennet cehennem bilen buğuşlan Allah bize de cennet bilen buğuşlacak Allah yine de. Ola geçse de gurrunlar bizlere ders bol kalıptır. An Cabir ibn Abdillah radıyallahu anh قال لما استوى رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر يوم الجمعة Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün cuma gününe minbere çıkıptır. Minbere çıkakadan jaýlaşan wagtynda minberde Resulullah aleyhisselam jaýlaşypdyr. Qala ijlisu. Resulullah aleyhisselam öz jaýlaşyp yerleşip ewinnäki mescidin içindäkilere ijlisu oturun diýipdir. Mescidin içindäkilere Resulullah aleyhisselam oturun diýipdir. Fesemi'a zalika İbn Mes'ud fecelese inde babil mescid. Anırdan Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh gelyenmiştik. Gelyen vaktinde Resulullah aleyhisselam oturun diyenine eştenine Resulullah aleyhisselam mescidin içindekileri aydıptu. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud gelyen yerinde mescidin kapısında daşarda oturuptur. Näme deyip Resulullah aleyhisselam buyurdu oturun dedi. Men oturman berlin yürü kaysam Resulullah aleyhisselame tersleştiğim bolamasın. Resulullah'ın buyruğundan çıktığım bolamasın deyip mescidin daşına gelyen yerde oturuptur. Fera'ahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekal Ta'ala ya Abdullah ibn Mes'udin. Gel yukarı çık ey Abdullah ibn Mes'ud deyiptir Resulullah aleyhisselam. Ta'ala gel verik ey Abdullah ibn Mes'ud deyiptir. Bir geçecek gurrunşi. Resulullah aleyhisselam iclisu oturun dedi. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hedefi mesciddäkileri aydıptı. Emma Abdullah ibn Mes'ud nagat bize ders veripti. Qılyalı Resulullah aleyhisselam'ın buyruğundan sözünden çıkmayalı. Ey Müslüman yaş doğullu, yaş dostlu. Şu mahal özümüz yaşap yüreğimiz gözlesek, öz Müslümançılığımız gözlesek, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın buyruqlarına göre nagat iyidine düşýäs. Nagat biz Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın buyruğuşy diýakadan Resulullah aleyhisselam'ın buyruğuna göre ýoluna göre ýürüýäs. Hemmemiz iyide galmaklygymyzyň illeti ohum mali ýüşürsek gönenmeýäs. Ezdivac etýäs gönenmeýäs. Şu Resulullah aleyhisselam'ın buyruğundan çykansak şu zatly biziň başymyza gelýär. Emma min beraberinde bula qılyalı Resulullah aleyhisselam'ın buyruğundan çıkmayana dursun. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın iyizine düşme dursun. Biz yolumuz Resulullah aleyhisselam'ın yolu bilen yürüymeyiz. Biz yolumuzu başkaları meňzep yürüýäs. Ferhengimizi tahajjüm ferhengiyle usulen ferhengimizi ütgetdik. Müslümançylykda kän zatlarymyzy ütgetdik. Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabalarına eyni bir namaz öwretçi ýaly ahlaky öwretýänmişdik. Ahlakda da ehli kitap ba. Yahudiler, Mesihiler, İslam dininden gaýrylary bilen muhalefet etmäni, şolar bilen tersleşmäni Resulullah aleyhissalatu vesselam kän tawsirýänmişdik. Keplerlerine, raftarlaryna, gezişlerine, hatta ibadetimizi adetten fark ettirýär Resulullah aleyhisselam. İbadetlerimizi
Ähli kitaplara meňzemelle etýär, adetde dursun, gezip ýörmede dursun. İbadetimiz şolara meňzetmeýär. Arada tutmaklykda seheri turulýar. Dan wagtynda filellege turulýar, şola bilen farkly bolsun diýip. Azan olonky bilen farkly edilýär. Azan Allahu ekber aýdylýar. Tamam, Resulullah aleyhisselam ibadetimiz ola bilen ýetgetýär, adetde dursun. Ubadet ibn Samit radıyallahu anh Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza tabi'a cenazeten lem yaq'ud hatta tuza'a fil lahd. Cenazani Resulullah aleyhissalatu vesselam qabrın başına ekden wagtynda görüň bu görüňde näme ders barlygyny. Biziň fiqh kitaplarymyzda cenazani qabra garşyny ekitsek, cenaza salaca häzir adamlaryň boýunlaryndan gerişlerinden etek düşürilmäke sen oturmaklygyň mekruh. Şol cenaza salaca adamlaryň gerişlerinden düşürilse ondan soňra sen oturmaly. Emme ozal Resulullah aleyhissalatu vesselam salaca düşürilmek gerişlerinden dursun. Cenaza aýrylan adamy lahde kabrda jaýlalaryndan soňra oturt ýenmişdik. Bir gün Hazreti Ubadet ibn Samit radıyallahu anh aýtýar, Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen bir cenazada hazır boldyk. Bir cenazadan jaýlamana akitdik. Şu wagtda Resulullah aleyhissalatu vesselamyň bir etýäni işi batdy. İza tabi'a cenazeten lem yaq'ud hatta tuza'a fil lahd. Cenaza kabrda lahdde jaýlanmasa oturmaýar Resulullah aleyhisselam. Fa'arada lehu habrun minel yahud. Yahud alimlarynyň biri bir gün cenazadan şeýle akidip jaýlajak bolup dukak. O da gözläp tutdy. Soňra Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "İnna hakaza naz'u ya Muhammed aleyhissalatu vesselam." Ol Yahud adam gözläp duranmışdyk. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr: "Biz de eynihu şinyal jaýlyýas. Biz de eyni öllümüz bilen şinyal etýäs ey Muhammed" diýipdir. Fakat ýöne siz ýaly biz de oturmaýas. Te ölüni aýrylan adamy kabrda goýmasak biz de oturmaýas ey Muhammed diýipdir. Aleyhissalatu vesselam ýanky Yahudi alim adam. Şo taada Resulullah aleyhissalatu vesselam fecelese bila fasıla Resulullah aleyhisselam otura kadani ve kâle halifuhum tersleşin şollara çökün deyiptir. Öde oturuptur Resulullah aleyhisselam. Şo tazıkta da halifuhum şollara tersleşin hemmeňiz çökün oturun deyiptir. Näme bir gicicek gurrun şey. Yahudilere meňzemelle şollara meňzemäýli hatta cenazamyz jaýlamyzda da. Berde gezip ýökek dursun ha. Berde emellemizde dursun ha. Biz olary özümüz taklid etmeklikde dursun ha. Hatta cenazan jaýlamyzda şolara meňzemäň oturun diýipdir Resulullah aleyhisselam. Şygadyr gişikterin zatlarda ähli kitaba meňzemelle diýip Resulullah aleyhisselam şeýle tertleşýärmişdik. Hatta Yahudiler aýtdyr: "Ma yuridu hada ar-rajulu an yada'a şeý'an min amrina illa khalafana fihi." Rawahu İmam Müslim. Şol adam biz bilen hiç dady goýmady. Näme dadymyz bolsa biz bilen tersleşdi diýipdirler. Resulullah aleyhisselam näme dadymyz bolsa biz bilen tersleşdi. Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh aňyrdan gelýän wagtynda men qilýal Resulullah aleyhisselamyň buyrugundan çykmaýyl diýen ýagdaýyn görüň musulman dogan. Emme bir kän ýaş oglanlar bir kefte mundan önce bir ýaş oglan, bir jawan oglan 15-16 ýaşynda bir aýallagynym ma diýe. Tamam fezai mecaziň içinde şondan çykanak. Dombal etýän zatlar da bir biderek zatla. Şoňa ol buna aýtdym, namaz okuy diýdim, namaz okuymana, näme diýip men namaz okuymal, maňa sabet et diýdi. Ey nauzu billah. Bu gurrunlar aýtýar, biriniň derdini bıtada aglamaklyk de ha. Şunu biz özümüz näçe wagtdan öz başymyza geljegi mälimde. Biz günme-gün Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın buyruklaryna ýakynlap barýasmy, ýa daşalyp barýasmy?
bir ferhenkleri ki İslam'ın çarşubundan daşardaki ferhenkli bizim aramızda yoğun olup bariyemiye ayrılıp bariyemi. Emin oğlanım gıyın var ya, oğlanım ağlaptı. Ay oğlumu hoş edeyin, oğlumu beğendireyin. O nem deyip İslam'ın çarşubundan çıkmalı. Şu mahal görüyen 5-6 yıl üstünden geçse adet bolup kalıyor. İslam'ın çarşubundan çıkıyor. Sonra sen sabit etmeli. Namaz okuymalı, sabit etmeli. Himmeti Resulullah Aleyhisselam'ın yolundan, buyruğundan daş düşmek bilen Müslüman doğullu. Ya Mesih'in eğit vakti bol yani. Aranızda bizi rızat etken yok, elhamdülillah. Emma yöne bir Müslümanların arasında tafilyen zat. Müslüman günenmek yolu Resulullah Aleyhisselam'ın izine düşmeklikte. Hazreti Abdullah ibn Mesud yali. Emma o ferhenkleri, hatta şu yiyeceğin içindeki bolyen günahli, bolyen fahişeli, bir yılın içinde şon yal günah olmaya diye. Näme deyip bir Müslüman öýünde oturup bir kafirleri Allah'ın lanetine galan, Allah'ın gaharına galanlara meň demeli. Şolon oturşýaly biz de oturşýas diýmeli. Resulullah Aleyhisselam bir cinadan jaýlamada şolary tersleşipdi. Biz näzire şolary meňdäp oturmaly. Gaýtam şo giýjäni yalwaryp geçirmeli. Hudaýa şola bilmän şu günäk mortekep bolupdy Allah. Şolon günäler sebepli azaby bize de inderme Hudaýa, biziň günämiz bagyşla. Ola bilmän etýärler diýip adam yalwaryp geçirmeli Müslüman adam. Özüňde oturup olara meň demek bir Müslümanyň ahlagyndan daş yatan zat Müslüman dogullu. Hazreti Abdullah ibn Mesud aňyrdan gelýän wagtynda Resulullah aleyhissalatu vesselam iclisu diýenne Resulullah aleyhissalama tersleşmeýän ýakadan gelýän ýerine oturupdyr. Qılýaly gysarmaýaly, ohum zindegileri, ýaşaýyşlary, omurlary hemme zady bereketli. Allah bizde ýaşaýyşymyzy, zindegimizi, omrumuzy hemişe İslam we iman we Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýolundan aýyrmasyn. Emma ikinci mawzu, ikinci bir gurrun. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh bir olokon gurrunlen bir işi. Hassa Müslümana raayet etmeli. Müslümana eziyeti bolmaly. Eziyeti her jere eziyet bolsun, eli bilen bolsun, dili bilen bolsun. Oňa sözü bilen bolsun. Eziyet Müslümanyna bolmaly. Ozal kän aýdylanlar. Adamlar cenneti inki kän talyan amelleň biri görmäni ýeňiljek zat. İmam Müslim'in rivayeti. O näme? Adamlardan eziyeti aýyrmaklyk adam cennete salypdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil cenneh." Men bir adam gördüm diye Resulullah aleyhisselam cennetin nığmatlary bilen nığmatlanyp ýötdi. Keyif edip gönenip cennette gezip ýötdi. İlleti näme? Fi şeceratin qata'aha min zahri tariq kana tu'zin nas. Adamlara eziyet berýän ýoluň oruna bir bağ watdy. Şonu aýrypdyr adamlara eziyet bolmasyn diýip şondan Allah razy bolakadan cennete salyp cennetin nığmatlarynyň içinde nığmatlanyp ýötdi. Cennete salyan görmäni gidecek zat, imma bir ameli kesen cennete girmäňe sebep bolýan zat adamlardan eziyeti aýyrmak. Imma müň beraberine adamlara eziyet bermäň nagat günäsi bolmaly. Müslümanlyň ýüregini agyrtmaň nagat günäsi bolmaly. Diliň bilen, sözüň bilen ya goňşy bolup ýaşap ýöň hem saýaňa mydam eziyetiň bolup dursa sen näzire bolmaly. Adamlar fakat yolundan eziyet bolmasın diýip bir şaha tiken aýyrlanna, bir bağ aýyrlanna Allah razy bolup cennet berýän bolsa, adamlara eziyet berýän adamyň günäsi nagat bolmaly. Bir olokon gurrunlen biri Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh'ın dersinin içinden çykýar. O näme? Sen hakkında falan zatlar diýdi ha. Bir zatlar gelakadany bir aýtsa aňyr tarafy göterip barma. Oňa barakadan aýtma. Oň ýüregini yaralama, oňa eziyet berme. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh aýtdy: "Hunayn jeňinde jeň tamam bolandan soňra Resulullah aleyhissalatu vesselam ganimetleri paýlady.
Bu gurrunun içine girsek gurrun uzaljak. Fakat mawzumuzun içine degişli bolansaň Hunayn jenginden soňra Rasulullah aleyhisselam ganimetler paýlady, bir näçege izafarak berdi, bir näçenkin kem etdi. Bir de bir hikmet bilen. Soňra bir näçe neferle ýüregi iman zayıfly Rasulullah aleyhissalatu vesselam marada bir idalet täkin bir bölünşi diýakadany Rasulullah aleyhisselam marada biderek kepleýärler. Şu gurruna Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh olardan eşitip men Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a aýtdym. Ya Rasulullah şey diýerli bir idalet däde diýip şu ganimetler paýlaşylanda şu gurrunla bolly. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yüzü üýtgemene durdy. Oham aýtdy rahimallahu Musa uziye bi ekthara min hada fa sabar. Muttafaqun aleyh. Allah Hazreti Musa doğanıma rahmetsin. Hazreti Musa'ga Allah rahmetsin dipdir. Mundan nada izafarak gurrungle bilen eziyet çekinni, eziyet berilli. Onu da Hazreti Musa sabretti da deyip Rasulullah aleyhisselam olon üstüne barmandır. Siz şikepleri aýtdyň mı diýmendir. Emme sabredipdir. İzinden aýdypdyr la yubelliguni ahadun min ashabi an ahadin şey'a. فإني أحب أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر. Hiç bir sahaban gurrunun gelaqadan aýtmasyn dipdir. Ol şey diýdi, ya şey diýe, ya men moratda bir zatlar diýilse, maňa gelaqadan aýtmaňyz dipdir Rasulullah aleyhisselam. Näme oň diýen zatlary men ýüregime agyrtýa. Men çykan wagtymda adamlar öwümde oturanna Gursagym salymjak bolsun. Hiç gaýsynyň diýen zatlary ýüregime agyrtýan ýadyma düşüp durmasyn. Şolar bilmeýin. Şolaň öwüne baramda men gursagym ýüregim saf bolsun dipdir Rasulullah aleyhisselam. Sen ýygyňda bu gurrunla aýdyllaha, taňa bir zatla diýilýäha. Eýýän bir musulmana baryp aýtmaklyk bir musulmanyň ahlagyndan däha musulman dogan. Qadimda gören zatlaryň örtýärler, görmedik zatlaryna hiç wagtda aýtmaýarlar. Gören zatlaryň ay agzap ýörme, goý aýtyp ýörme o zatlar diýip, gören zatlaryny örtýärler, görmedik zatlaryna hiç wagtda aýtmaýarlar. Emma sen bir gören zadyňy ýa görmedik zadyň bilafasy oňa baryp aýtmaklyk bir musulmançylykdan nädir? Ya hemsaye bolup ýaşap ýöň, dogan bolup ýaşap ýöň, elçi bolup ýaşap ýöň, gelin gaýna bolup ýaşap ýöň. Bir gurrunlary el taqydan aýtmaklyk musulmançylyk ahlagyndan dädir. Hazreti İbn Mübarek, Abdullah ibn Mübarek radıyallahu anh bir Yahudi goňşusy barmışdyk. Hemsaye bolup ýaşaýan bolsaň, bulardan ders alaýlyň-da. Abdullah ibn Mübarek'in bir Yahudi goňşusy barmışdyk. Näçe ýyl ýaşapdyr. Ol Yahudi Abdullah ibn Mübarek'e eziyet berýärmişdik. Kän bir hafasy bolsa, aşgaly bolsa, oň gasyna garşy çykarýar, haýatyna garşy oklaýar. Bir eziyetleri berýär ýanky Yahudi. Emma Hazrat Abdullah ibn Mübarek içerisine hanawadasyna aýtýarmışdyk. Hiç wagtda o beýtdi diýakadany üstüne barmaň, ya oňa eşitdirip durmaň, hiç tat diýmeň diýmişdik. Müň beraberinde baryp aýtma, näme diýip beýtýäň diýme dursun, hemişe ýagşylyk etýär. Öz oglançyklaryny egin maşalsa, Yahudiň de oglançyklaryny egin maşal ýemişdik. Öz oglanlaryny bir zat ýydirmäni alsa, oň çağaçyklaryna da bir zat alýamışdyk. Sonra yankı Yahudi jaýyn satmaly bolýar. Muňa almana gelen wagtlaryna jaýyn gymmatyny näçe diýen diýerler. Ol Yahudi adam aýdypdyr, "Dari bi 1000 dinar." Men hayatım, men jarym jaýym satlyk diýipdir. Emma 2000 dinar gyzyl berseňiz men jaýym satýan. O muňa aýdypdyrlar, Min gıymatı 2000'e degmeýär. Min gıymatı ýöne 1000 dinar degasa. 2000 sen edafa etdiň diýenne ol aýdypdyr 1000 qymatuha we 1000 jawaru ibn al-Mubarak. Muňa öz gıymaty diýipdir. Emma gapdalyna ýene bir muňa şu hemsaýam Abdullah ibn Mubarak'y satýan diýipdir. O ne Abdullah ibn Mubarak'ın gurrun näme diýipdir? Näçe ýyl şulardan bilen goňşy bolup gezdim, hemsaye bolup gezdim diýipdir. Ne dili bilen, ne eli bilen,
Nembe başka bir zatları bilen bana eziyet berdi. Şol adamdan men aslan eziyet görmedim dipdir. Şeýle men muňa eziyetler bersem de bu adamdan men fakat ýagşylyk gördüm dipdir. Oňa bir jaýyň öz gymmaty müň bolsa, müň de fakat şu hemsaýys Abdullah ibn Mubareke berilmeli. Şun ýaly adam sen goňşym bolup ýaşaýa diýip, şondan soň 2000 diýen dipdir. Bu habar Hazrat Abdullah ibn Mubareke ýetişýär. Abdullah ibn Mubarek radıyallahu anh gözlerinden yaş kaytmağına duruptur. Şo taada doğa ediptir. Allahümme ehdihi ilel İslam. Hudaya şu Yahudin İslam'a hidayet et diye. Vakt geçmeye yankı Yahudi adam gel akadanı evun oturup eşhedü en la ilahe illallah aydip şehadeteyn bile Müslüman oluptur. Näme? Eziyeti nağat olokon dersi. Her gaytimiz dersini alsak. Bir Yahudi hemsayesi bolup tuqa Abdullah ibn Mubarek Yahudiye ýagşylyk edipdi. Oň eziyetiniň beraberine muňa gawulyk edipdi. Iki dogon bolup ýaşap ýös iki ýerde bir ýerde öýler degipdi. Oňuşmany günne bir gurrun. Hemsaye imanly musulman ýaşap bir-biriniň elinden mydam eziyetdi. Musulmany eziyetli bolmaly, musulmanlar rahimli bolmaly. Bizim geçen imanlılarımız Yahudi hemsayesi vaka, ona hem mehraballık edip, ona yumuşaklık edip, ona eziyetleri bolman yaşayamıştık Müslüman doğan. Şu diline gaim duramalı. Eziyet ola konzatta şu dil bilen molya. Dilin eziyeti başka zatlardan ne beterdir. Huday Tebarek ve Teala hiç gaysimizi Müslümanı ınzıdıp Müslümanı eziyet berýärlerden etmesin. Bir vaqtda bir ýadyňyz çykar ýaly. Ahir kurun inşallah şu bilen kurun tamam eder. Bir mahallede bir bellirek bir kefin ýerine gezip ýören, o bilen oňuşman ýören, hemsaýalar bilen döwrenek eltiler bilen oňuşman ýören bir belli bir zinana barmışdyk da. Onda da özünden ýene habary ýok. Bir gawy Hudaý adamyň ýanyna baryp maňa hewreşi hemsaýalanma, eltilenma, maňa kän eziyet berýärler. Maňa bir doga ýazdan ber, şola hiç wagtda maňa eziyetler ýawymasyn, maňa hiç wagtda degip başarmasyn diýip bir ýagşy adamyň ýanyna barýar. O gawa adam da men taniýanmyşdyk. Bu mahallede näzirediň bilýär. Bolýar diýipdir, saňa men ýazyp bereýin, ýakadan bir aksa kagyzy muň ewine dolamana durupdyr, eplemana durupdyr. Am eplep maňa beripdir. Ýöne men şu dogan saňa berýän, men dakynma ha diýipdir. Ýa men başga zat etme ha diýipdir. Haçan şu eltilen görseň ýa hemsaýalan gören wagtyňda şu dogany agzyňa sallan sakla diýipdir, doga gawa eser eder diýipdir. Bir de bolýar ýakadan gitýär, bir ay üstünden geçýär, hiç galmagally ýok, gürrüňde ýok, uruşda ýok, sevişde ýok. Bir ay soňra ýanky zenana, ýanky ýagşy adam gawa adamyň ýanyna gelipdir. Ay Taňry ýalkasyn, sen Allah senden razy bolsun demiň hewere düşgürmüşdik sen. Ha onda näme? Mene her gaýsynyň ýanyna barýan, oturýan, hiç gaýsy maňa keplep bilenak diýipdir. Agzlarda baglanady hemmesiniň diýipdir. Om şeýlelik bilen turýan aýtýan, hiç kim maňa zat diýip bilenak diýipdir. Bolýar sen şolanda saňa doga şeýle täsir eden bolsa, hiç wagtda aýyrma, şolar göreňde agzyňda sakla degedi we şonu nip çykýar gitýär. Ýanyna oturan bir barmyşdy, näme ýazdyň sen maňa? Hewre şeýle doga maňa da ötüp, mınna şeýle köşden bolsa, näme ýazdyň maňa diýipdir. Ay janny hiç tat ýazamak maňa diýipdir. Ýöne aksa kagyzyň öz diýipdir. Biýe hemme bela öz dilini etdi. Men şun berdim, dilin sakla diýdigim diýipdir. O agzyna salýa öz dilini saklaýa diýipdir. Hiç gürrüňde ýok da diýipdir. Oturýa, hiç kepde ýok, gürrüňde ýok, dilini saklap, özü eziyet berenak, ondan sonra eziyet de görenak diýipdir da. Hudaý Tebarek we Teala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Bir mowzuň jembendi etsek Hazrat Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın qılyaly buyruğundan qyşarmaýarlar. Hem gönenmeklik de şoň üçin nedir? Mamelet ýa bolsaň kesbiňde, tijaretinde her ýagdaýda Resulullah aleyhissalam İslamyň çarçuby bilen ýaşasak, gönenmek şoň üçin ne bardyr? Ikilenjisi eziyet, musulmana hiç wagtda eziyeti bolmaly.
İnki olakon eziyetleň birde halkyň kefini sana şey diýdi ha, sen ýygyňda şunu aýtdy ha, sen marada şunu aýtdy ha diýip gat ýüregi agyrdyp eziyet berýän zatlaň birdir. Hiç wagtda musulmanyna şoklyk bolmaly. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin. Hudaý tebarek we taala dini oturuşyklara bereket bersin inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elhamd kul huvallahu ahad okyp Eçerde daşarda kulağa asallan umidvarlarının ruhlarına ostatlı bağışlar bizi amin niyert okuyverim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.